Ynsan öz ömründe bolýan tötänlikleri sanamaga beýlede dursun, olara ýerlikli hem ýeterlik ünsür berýärmikä? Özümden mysal alsam-a jogabym howwa hem-de ýok. Onda ol näme üçinkä? Tötänlikleriň netije berenlerine üns berip, netijesizlerine, ýagny öwsen şemal kiminlerine bolsa üns bermelidirem öýtmeýärin. Onuň dogrumy ýa-da ýalňyşdygyna baha bermek üçin wagtam sarp etmeýärin. Ýöne bir zat-ha aýdyň, tötänlikler bolmasa, durmuşyň gyzygy-ha bolmaz. Sözüm ýalňyş diýen hem öz pelsepesini dogry hasaplaýandyr. Şeýlelikde, onuňky hem dogry bolmaly. Ýöne Şu setirleri okanyňda, tötänlik barada pikir duýgusy siziň aňyňyzda peýda bolan bolsa, diýmek, tötänlikler ähli ynsana mahsus bolmaly-da. Dilegim bolsa tötänlikler goý durmuşymyzy bezäp, ýagşy netijeler bilen ömrümize nur çaýsyn. Gizlin peçek, oýnaýaňmy biz bilen? Synap, synlap, doýmaýaňmy sen bizden? Ýa-da şeýdip taplaýaňmy bizi sen? Geňdir seniň ömre dolşuň tötänlik. Enaýy seň kalba berýän joşgunyň. Agyr ýürek aňsa seniň Eý, boşlugyň çeşmesi sen, hem gussanyň, hoşlugyň, Dürli-dümen seniň bolşuň tötänlik. Gör niçe saparlar duşduk biz bile. Göýä gurnalan dek gapandyr hile. Şatlyk buýsançdy, gussa-da kine. Birmeňzeş däl duýgy berşiň tötänlik. Beripdiň badalga Meniň ömrüme hoşluk eçilip sen meniň köňlüme Synapdyň duş edip dürli öwrüme Ýolup sen ýüregimiň kirşin tötänlik. Hetdi barda hasaby ýok diýlenin sende gördüm şuny mäkäm bilginiň hergiz şatlyk Buşlukçysy bolgunyň, Göreýin seň goluň gerşiň tötänlik. Bu goşgy meniň Yzzat atly täze kitabymdan alyndy. Goşgyny hem-de kyssany awtor okady. Köp sag boluň!